Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh hormatly watandaşlar. Şuňky çykyşymda Gurbanguly Berdimuhammedowyň aýallygyny Gülnawadyň Resul Çüýreň alyp barýan kontrabanda sistemasy barada hem-de neşe gullugy hakynda gurrun berjek. Gelin ilki bilen şu neşe gullugy barada aýdyp geçeýin. Gurbanguly diňe özüne tabyn bolar ýaly narkotik bilen görüşmek üçin Aýratyn ministrligi açdy-da olary polny boly berdi. Şu narko gullukda gaty zalim metodikalar şu wagt içinde ulanylýar. Meselem baklaşkanyň içine suw goýup tutulan adamyň jinsy organyny asýarlarda ol görürler bir näçe günläp jinsy organy çiýişip siwen bilen oklar ýa-da gözleriň öňünde aýallaryny gyzlaryny ýalаңaçlap ary namyslaryny kemsitýärler. Pakazaniýa bersinni 5-6 ýaşlaryna çagajyklary kakalaryny gözüň öňüne urup bilýärler. Bu çagajyklaryň näme günäsi bar? Haramdadylar. Şu zatlara göz yuman organ işgärleri şu wagt hem içeri işle ministrliginiň hataryny işleýärler. Olar bardyda indiki çykyşymda aýdyp geçjek. Inwerksi tutulan adamlaryň telefonlaryna gelýän, çykýan jaňlaryna görä şol adamlar çagyryp "Sizem şol işe şärikli" diýip narkotiýallaky işgärler para alýarlar. Birden egerde şol adamlaryň arasyna şärik eden bar bolsa, onda şol adamlardan pul alýarlar. Hem urýarlar hem basýarlar ondan soň. Şu edilen zulümleri eşitip Gurbanguly narkotik gullugyny aýryp içeri işler ministrine bir bölüm edip koydy. Biziň birişimiz ýaly Bajyran tamojny posty, Kakadaky goşt posty hem-de Sarasdaky postlar bar. Ýöne Saras postyna adam geçenok. Diňe ýykugulary geçerýär edip koydy. Şu gümrük postlarda bolsa çelim hem-de kalyan ballarynyň kontrabandasy geçýär. Bärde bolsa tamojny gullugy öz dowlatyny alyp oformlad edip neşe gullugyna geçerýär. Neşe gullugy öz gezegine 10%dan ýakyp galan 90% özleri olan galany naçnoy magazinlere satdygy berýärler. Naçnoy magazinler Gurbangulyň ýegenlerinki. Şolardan başga kalyanyň ballaryny satyp bilýän ýok. Indi bolsa aeroportdan gelýän kontrabandany aýdyp geçjek. Aeroportda siziň birişiňiz ýaly tamojny, neşe, migrasiýa gulluklary hem-de hopuluk gullugy işleýär. Olar hem öz tanyşlygyny üstü bilen karobka çilim getirip kontrabanda bilen meşgul bolýarlar. Türkmenistana gadagan edilen islendi harit ýa serişde bar bolsa, şonu aeroportyň üstü bilen Resul Çüýrek arkaň getirip bilýär. Sebäbi aeroport onuň dolu kontrolüne otýar. We şoňa hiç şeýlek hiç kim iş diýip bilen ok. Barlan bilen oklar, saklan bilen oklar. Resul Çüýrek ödegine Şammy ýegeniň dwaýurny agasy. Resul Çüýrek akazbetse hajagada diýen ekenler. Hajag edip geldi diýip. Ýene de görüşmek ýalak Gurbangulynyň garyndaşlary kanuny depeläp edinli diýerler. Mundan daşary aptekada satylan dermanlar hem gelenine o Watfyň ýol başlygynyňky dermanlary gözekçilik alyş gullugy tarapyndan kontrol edilmän Türkiýeden hem Rossiýadan Türkmenistandan gadagan bolan dermanlar gelýär. Bu dermanlar Gurbangulynyň aýallygyny Gülnawadyň Çehow köçesinde 6-njy çäç zdaniýasyna ýerleşýän Gyzyl ýarym aptekinde. Türkmenistanda hemme gadagan bolan psihotrop dermanlar satylýar şol aptekde. Bu dermanlary ýaşaja oglanlar, ýaşaja gyzlar hem içýärler hem de keyip edýärler. Gurbangulynyň gyzlarynyň hem apteklary bar. Ýöne olar aeroportdan beýdip kontrabanda edip girdi noklar. Gülnawadyň ýüki samolyotdan düşürilip aeroportyň skladyna goýup, soň bolsa şolaryň özi wadiçeli gelip alyp gaýdýarlar. Gülnawadyň aptegini Atajan gadak göredi. Atajan gadak Şamyň dosty. Atajan gadak hem öz gezegine kalyanyň ballary hem de istendik psihotrop serişleri getirip bilýär. Aeroportyň tamojysyna goýulan kanun düzgünleri bulara değişirler. Eger de size keyip berici maallary erek bolsa şolary ýüzüp bilersiňiz. Atajan gadak bilen Resul Çüýrek size ýardam eder. Hormatly watandaşlar, Gurbangulynyň aýallygyny Gülnawat şunça ogurlan pullar ady görüp ýene de psihotrop zäherli maallary getirip sagdyn nesillemizi zäherläp çüýredýär. We indiki çykyşymda inşallah şu wagtki Aşgabat şäheriniň polisiýa müdiri barada. Şu wagtki narko addiýalyň başlygy hem Durduliýewiň narkotik bilen baglanyşy hakynda fakt misallar bilen aýdyp geçjek. Özüne gowsy edem. Assalamu aleykum rahmatullah.